Salam, men Döwran. Häzir size iş dolandyrşygynyň görnüşlerini düşündirip bermekçiyim. Dünýäde ören köp iş ýerleri bar we ol iş ýerleriň başlyklary öz işleriniň ösmegi üçin uly depinni alady diýerler. Indi bu video ýalgymyzda size biznesde başlyklaryň iş dolandyrma aýratynlyklaryny düşündirip bermekçiyim. İş dolandyrmak diýdik we iş dolandyrmagyň aýratynlyklaryny 5 bölege bolup görkezip biler. Sonra olaryň her birini hem aýratyn düşündirip berip bilersiz. Birinji, biznesdäki böwetler. Ikinji, biznesde tapawutlanmak. Üçüncü, biznesin funksiýalary. Dördüncü, biznesde dereceler. Beşinci, biznesde edinilmeli hünärler. Birinji böwetler diýdik. Şunki bäsleşikli iş dünýäsinde iş dolandyrşyndaky böwetler, päsgeller we kynçylyklar. Indi böwetlere globalizasiýa girýär. Biziň bilýän şunki biznesimiz globaldyr, ýagny dünýä möçberindedir. İş ofislary ýa-da önümçilik fabrikalary dünýäniň her bir ýerinde bolup biler. Muňa mysal edip Apple kompaniýasynyň telefonlary, Walmart söwda merkezleri, Dell kompaniýasynyň kompýuterlary mysal bolup biler. World is flat, ýagny yer ýüzi düdür diýen kitabyň ýazgysy Thomas Friedmanyň şu gysgaja hekaýasyny gönüden-göni mysal getirip bileriz. Onuň aýtmagyna görä 2004-nji ýylyň bir ýaz güni ýerden koşasyny içip otyrka ykjam kompýuterynyň döwlendigini görýär we gönümel Dell kompaniýasynyň web sahypasyndan ykjam kompýuteryny sargaýar. Şol günden 2 gün soňra bolsa Thomas Friedman işden öýe gelende gapyda owadan bezegli gutu görýär. Gutuny açyp görse ýanky sargalan kompýuteryň gelendigini görýär we beýle tyz wagtda bu hyzmaty ýerine ýetirenlikler üçin haýran alýar elbetde. Gönümel Dell kompaniýasyna jaň edip kompaniýanyň esasy dolandyrjysy bilen görüşmek isleýändigini aýdýar. Belli bir gün sagat bellep bu belli ýazgy Thomas Friedman Chicago'dan Kaliforniýaga gidýär we görüşýärler elbetde. Dell kompaniýasynyň iş dolandyrjysy kompýuterlaryň bölekleriniň dünýäniň dürlük künjeklerini ýasadylyp getirilip Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna birikdirendigini açyklap aýdyp berýär. Ýagny dizaynyny Taýwanda, CPU-syny Hytaýda, memorysyny Germaniýada, ekranyny, fenini Koreýada, keyboard ýazylýanyny Singapurda, wireless'ini Amerikada, batareýany Meksikada, hard drive'ni olsa Kaliforniýada birikdirip ýasalandygyny we harydyň öýüne eltilip berilendigini we bularyň hemmesini 2 güniň içinde ýerine ýetirilendigini, ýani amala aşyrylandygyny aýdýar we Thomas Friedman muny haýranlyk bilen diňleýär elbetde. Indi bärde bize berilmek isleýän netije belläp geçişimiz ýaly iş ofislary ýa-da önümçilik fabrikalaryň diňe içeri ýurtda dälle, eýsem daşary ýurtlarda hem dolandyrylýandygyny we bularyň hemmesiniň dol derejede özleşdirmegiň kyndygyny, ýagny böwet bolup bilýändigini nytaýar. Muňa goşmaça internet dolgamynyň şol böwetlere çäre, kynçylyklara çäre bolýandygyny hem gözetirip bolýar. İkincimiz tapawutlanmak diýdik. Biznesde tapawutlanmak. İş dünýäsinde sen bäsleşleriňden tapawutlandyrjak faktorlary belläp geçeýin. Birinjimiz innovasiýa. Innovasiýa näme diýmizde şolary aýdyp bileriz. Täze önümleriň we hyzmatlaryň ornaşdyrylmagy. İkincimiz hil. Önümleriň ýa-da hyzmatyň iň gowy derejesi, özüne çekijiligi we uzak möhletliligi. Üçüncümiz hyzmat. Müşteri wagtynda we ynama laýyklykda netije görkezmek. Dördüncümiz tezlik. Bu garşyk näwelli bäsleşikli iş dünýäsinde täze iň uly aýratynlyklaryň biri hem öndürilýän önümiň we hyzmatyň tyzlygydyr. Beşincimiz baha. Önümçilikde çykdaýjymyzyň azlygy we kesitlenen narhyň müşterini özüne çekmegi.
Indi üçüncü bölümimiz olsa biznesin funksiyalary. Yani iş dolandırışyny, kompaniýanyň adamlaryny we bar bolan beýlik maddalaryny peýdalanyp, kompaniýanyň missiyasini başarnykly amala aşyrmak funksiyalary şulardan ibarat bolýar. Birinjimiz maksatnama düzmek. Kompaniýanyň bir adamsyndan hemme adamsyny değişik bolan missiyany göz öňüne tutup sistema laýykly karar almak, şol ýagdaýlary seljermek, kompaniýanyň şol wagt amala aşyrylan hereketini dol göz öňüne tutup hereket etmekden durýar. İkincimiz gurnamak. Kompaniýa değişli bolan adam baýlyklaryny, maliýe baýlyklaryny, maddi gymmatlyklaryny, tehnologiýany we maglumatlary kompaniýanyň missiyasy üçin gönükdirmekden ibarat bolýar. Bu bolsa jogapkärçilikleri değişli adamlara, iş bölümlerine deň derejeli paýlap bermekden ibarat bolýar. Üçüncümiz öňde barjy bolmak. Kompaniýanyň işgärlerini ul ösüşlere itermekde höweslendirmek. Dördüncümiz gödegçilik etmek. Kompaniýanyň içindäki işleri gödegçilik etmek we gerekli ütgeşmeleri girizmek. Indi dördüncü bölük bolsa biznesde derejeler. Biznes budaklaryna görä iş dolandyrşynyň görnüşleri we derejeleri olaram hem 3 bölümden durýar. Indi birinji iň ýokary derejeli iş dolandyrjylar. Bu iş dolandyrjylar uzak möhletleýin maksatnamalardan jogapkär adamlar. İkinji orta derejeli iş dolandyrjylar. Bu iş dolandyrjylar kompaniýanyň bölüm müdürleri hökmünde mysal getirip biler. Olar diňe iň ýokary derejeli dolandyrjylara hasabat berýärler. Meselem hasapçı bölüm müdürligi, kadrlar yani işgär kabul edýän bölüm müdürligi, satyn almak we üçinçilik bölüm müdürligi, ammar müdürligi, maliýe bölüm müdürligi we şuňa meňdeş bölüm müdürler diňe iň ýokary derejeli dolandyrjylara hasabat berýärler. Üçüncü bölümimiz olsa iş dolandırıcı, yani iş dolandırıcılar. Bölüm müdürlerinin gödegçiligindäki iş dolandırıcılar gönüden önümçülük bilen ýa-da hyzmat bilen meşgullanýan işgärlerden jogapkär dolandırıcılardır. Bu iş dolandırıcılar diňe özüne değişli bolan bölüm müdürlerine hasabat berýärler. Yani özünden üstündäki iş dolandırıcılara her biri aýratyn hasabat berýärler. Indi bu biznesin iş dolandırmak aýratynlyklarynyň 5-nji bölümi bolsa biznesde edinmeli hünärler. Başarnykly iş dolandyrjy bolmak üçin iş dolandyrjylara gerekli bolan hünärler şulardan ibarat bolýar we bular hem 3 bölege bölüp aýdyp beripler. Birinjimiz emeli, ýagny teknik häsiýetler. İş dolandyrşyny öňünde keserdirilip duran meseleni, problemany dürli amallar we emeller arkaly çözüp döndürmek häsiýeti bolmaly. İkinji, karar almak häsiýeti. İş dolandyrşyny iş hakynda karar almak we yerlikli, bir kemsiz wagtynda amala aşyrmak häsiýeti. Üçüncümiz bolsa biznesde aragatnaşyk gurmak häsiýeti. Durmuş ýaşaýşymyzda dürli gatlykllardaky ütgeşik häsiýetli, islenlik ýaşdaky adamlar bilen bir kemsiz aragatnaşyk saklamak häsiýeti. Yani her hili adamlar bilen aragatnaşyk gurmak häsiýeti biznesiniň ösmegi üçin uly täsir bolar diýip aýdylýar we bellenip geçilýär. Ve bu edinmeli hünärler iş dolandyrşyna möhüm yer eýelýär. Indi jemläp aýdamyzda biznesde başlyklaryň iş dolandyrmak aýratynlyklarynyň biri bolan dolandyrmak ukybyny dol derejede düşündirip berip bilenlersi umyt edýän işiniz şogul bolsun, murtuňyz togly bolsun. Üstünlik dileýän.